Assalamu alaykum Türkmen Portal web-saytynyň mehriban tomuşçylary. Hemmemizin bilşimi diýaly şu ýylyň 28-nji sentýabrynda Halkara akaltekatçylyk sport toplumynda Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 32 ýyllygy münasibetli at çapyşyklary geçirildi. Akalteke bedewleri 7 çapyşykda dürli aralyklarda öz okgunlygyny, ýynamlygyny görkezdiler. İlkinji iki at çapyşyk 3 ýaşar atlaryň arasynda 1400 metr aralygy geçirildi. Birinji çapyşykda 1 minut 35,2 sekund deň bolan iň gowy netijäni Türkmenistanyň prezidentiniň akalteke atçylyk toplumyna degişli dayanjym adly dor bedew görkezdi. Onuň çapyklary oral. İkinci çapyşykda bolsa Türkmenistanyň Içeri işleri ministrligine degişli Gudratly Dag adly meli at bellenilen aralygy 1 minut 35,2 sekundda geçip ilkinji bolup pellihana geldi. Üçüncü we dördüncü çapyşyklar 3 ýaşar atlaryň arasynda 1600 metr aralygy geçirildi. Üçüncü çapyşykda çapyklary Amangellikiň çapyklarlyk etmegine Türkmenistanyň prezidentiniň akalteke atçylyk toplumynyň gögörçün adly doraty 1 minut 53,1 sekund görkezdi bilen ýeňji bolmagy başardy. Dördüncü çapyşykda bolsa Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň Gara ýel adly gara aty 1 minut 52,8 sekundda pellihana ilkinji bolup geldi. Onuň çapyklary ussat çapyklar Seyidowdyr. Galan çapyşyklarda 4 ýaşar hemde ondan uly bedewler ýarışdylar. 1800 metr aralyga geçirilen 5-nji çapyşykda Türkmenistanyň prezidentiniň akalteke atçylyk toplumynyň Artyk adly doraty ýeňiji boldy. Mehmedowyň çapyklarlyk etmegine artyk 2 minut 07,5 sekund netijäni görkezdi. Soňky iki çapyşyk 2200 metr aralygy geçirildi. 6-njy çapyşykda 2 minut 53,9 sekund netije görkezdi. Türkmenistanyň prezidentiniň akalteke atçylyk toplumynyň Bedirgen adly Akyal meli aty ýeňji boldy. Onuň çapyklary 3-nji derejeli çapyklar Agamrad. Ahirki çapyşykda ussat çapyklar Agamradowyň çapyklarlyk etmegine Türkmenistanyň prezidentiniň akalteke atçylyk toplumyna degişli Dag bedew adly dorat pellihanadan ilkinji bolup geçmegi başardy. Ol 2 minut 37,14 sekund netijäni görkezdi. Soňra at çapyşyklarynyň ýeňjilerine baýraklar goşuldy. Bu at çapyşyklar bayramçylyk şowkunyna hasam şatlyk goşup, Türkmen toy bayramlaryna mahsus millilik öwüşgünni çaýdy. Türkmen toylarynyň bedegi, halkymyzyň göz guwançy, gardaşy taýylyp gelýän dal bedewler ýellen ýynnam ýuruklugy bilen çapyşyga tomaşa edenleriň göwüni galkandyrdy. Türkmen portalynyň mehriban tomuşçylary, häzirlikçe biz siziň bilen hoşlaşýar. Siz bolsa ýatdan çykarmaň. Türkmen portal hemişe online. Türkmen portal bilen ýurdumyzyň hem dünýä täzeliklerininden habarly bolun.